Vengriýanyň paýtagty Budapeşe gitmek üçin samolýoty bilet aldyk we samolýotyň biletiniň bakadym 17 euro. Awtobus aljak orada 35 euro diýip durdy. Samolyot 17 euro di. Skitka watşowat. Derro samolýoty bilet aldyk we samolýotda gitdik. We biletlerimiziň hemmeden 2 hepde öňünden alynan biletler. Aldyk diýenim gün şu gedelençi watalam. Zok samolyot biletlerimizi 2 hepde öň aldyk. Awtobus biletlerimizi hem gedelençi çykmamyzdan 1 hepde öň alypdyk. Hatta 1 hepde däwir 5 gün öň aldyk. Gastinisamyzda baş 9 euro töledik we ingo gastinisalan bir ýerde galan gedelençdäki galan gastinissalaryň ingosy. Şu gastinisada hiç şeýle şu gastinisada işleýän adam bilen hiç bilen gabatlaşmadyk taray. Birinji şu gastinissa barmak men elektron poçtama mail gelipdi. Şu aşagdaky kapyny aşağı koýsaňyz şu parol girýäňiz we soň ýokaryk çykýaňyz komnatyň kapysyny açmak üçin şu parol girýäň bolmur gutujuk açylýar, gutujugyň içinden açar alýaňyz we açar bilen komnatyňa girip bilerdiň diýe. Şeýdip hemme zat parol bilen parol ýazyp komnatymyza girdik we wagtymyzda inandan soň meni öňküsýär edip açar goýup çykyp gaýtdyk. Pulumuz otomatik kartymyz bilen tölenenni hiç işleýän adamam görmedik. Indi transporta Budapeşte 216 euro töläpdir. Olam aeroportdan şäheriň merkezine gitmek üçin 216 euro töläpdir. Katardan näme? Katardan. Ama başka şäher Italiýada orada 12 euro töläp berdi. Orada 6 saatdan Budapeşte samolýotdan gelseňiz şäheriň merkezine gitmek üçin 2 tane transport ulanmaly bolýar. Aeroportdan bir ýere gitjende awtobus ulanýar, awtobusdan düşýär, awtobusyň soňkasdan okadyna ondan soň metro bilet alýaňyz. Metro bilen hem şäher merkezine gitýäňiz. Gün aeroportda şu 2 biletten birlikde alyp bilýäňiz. Wengriýada euro ulananoklar, forint ulanýarlar. Aeroportda 5 euro böldürdüň, aeroportda köp pul böldürdi. Aýman. Aeroportda gowy bölenoklar da dollaryňyz ýa gymmat ýardan etnemetdiler. Şoň üçin aeroportda diňe 5 euro böldüriň, şäheriň merkezine baryp soň köprek böldürdi. Aýan. Çünki peýdaňyz köp bolýar şäheriň merkezine böldürseňiz. Indi Budapeş gastinissa 860 ýerdik diýdim. Şäheriň merkezine barmak üçin 216 euro töledik diýdim awtobusa. Nahara 90 euro pul töläpdir. 24 saatyň içinde döner oby şolary iştirdik, 90 töledim. Kofe içdik. 2 euro kofe verdim. Buram 460 euro. Soğuk aldım. 5 euro da 5 euro soğuk aldım. Budapeşte opşy 36,5 euro pul soğupdur. 24 saatyň dowamında Budapeş şäheriň içini ýörek gezip bilýäňiz. Tramwaylar we tramwaylar. Onuň biz bir gedek tramway ulandyk. Tramway ulandyk. Şoň ýaly 36, 37, maksimum 40 euro gezip bolýar Budapeşe. Indi Budapeşden Bratislava awtobusa bilet aldyk we oň bahasy 8,5 euro. Bratislava gitmek üçin. Gastinissamyzda 7,5 euro töledik. Bratislavadaky gastinissamyz nähilidi? Komnata girýän komnatyň içinde orta arada bir stena we ullokan stenaň sağ tarapynda 4 kişi galýar, çep tarapynda da 4 kişi galýar. Biz şu çep tarapynda galdyk 4 kişi bolup stenaň gapdalynda da mene 4 kişi barda Hytaýly başga bir milletler. Adam baş 7,5 euro töledik, gaty gowdy. Soň transportda Bratislavada 60 sent töläpdir. Olam şäheriň merkezinden şu autostansiýa gitmek üçin gaýdyşyn. Nahara 680 euro töläpdir. Nahara ýemek üçin. Kofe we süýç tagamlar üçin 4 aslında kofe içmedim. Trdelnik diýen bir süýç tagamy ine şu suratda görüşüňiz ýaly. 4,5 euro bakadı Europa bardan yok mandat görüň tagamyny. Soğuk alypdyrmy Bratislavdan soğuk almandym. Çünki şeýle bir gymmat döwlet aslında gymmat döwlet däl. Ýöne soğuklar şeýle bir gymmat gymmat. Onun için soğuk almadım. Bratislavada opşy 27-80 paşty 28 euro pul soğupdyrna 30 euro pul soğupdyrna Bratislavada. Bir döwlet gezýän 30 euro soğuk. O dämi? Bratislavdan Viena gitdik. Viena 1 saatda gitýän awtobusa gaty ýakyn. Viena 5,5 euro töläpdir awtobusa bilet üçin Flixbus bilen gitdik ýene. Ondan Vienada gastinissamyzda 21 euro 40 sent töläpdir. We iň gymmat gastinissadan ber çünki döwlet gaty gymmat. Awstriýa ardan döwletler gymmat döwlet. 5 kişilik komnatda gallyk 3 bolup gastinissamyz gowdy. Viena baraňyzda Awstriýa awtobus stansiýasy şäheriň bir daşragyny bolýar we şäheriň merkezine gitmek üçin metro ulanmaly bolýar. Metro ulan bakadam 2,5 euro. Awstriýada paýtagty Vienada metronyň wagt 2,5 euro. Indi gastinissa gitmek üçin bir metro mindik we 2,5 euro töledik we gaýtjak wagtymda mene metro mindik, olam 2,5 euro 5 euro etdimi? Ýene şäheriň merkezine bir gede ulandym, opş 3 gedek metro ulandym we 7,5 euro töledim. 10 euro nahara töläpdirin Viena şäherine. Viena şäheri ulu şäher.
o şäher. Bir gedecek metro mindim, yani şäher gezmek üçin. Galan nemeler diňe ýörek gezdim. Ýöreýän on gaty ýerleri görüp bilýän. Dileseňiz autobus bilen gezin. Ya autobus bilen ýani metro bilen günlük bilet alıp bilersiňiz 8 euro 24 saatlyk bilet bardy. Näme şon masta terenemäde Wiena'ny geleňizde gowy gezmek diýýänsiňiz 8 euro günlük bilet alın. Bez limitinde şo 8 euro. Inni başga nakaron näçe euro töledik diýdim. Kofe içmenlerin 8 euro adam sowgat alypdyryn. Sowgatlarym gymmatdy Wiena'da. Opşy Wiena'da 57,5 euro pul sowupdyryn. Başarly, üstünlükli. Katılma şäherde 50 euro. Normal ne? Wiena'dan Praga gitmek üçin autobusň bileti 20 euro. Ratgym madrak. Ýöne uzakdy, aralyk uzakdy. Biramjy Ýewropada seýahat etýän wagtyň o döwletden o döwlete gidende hiç autobusdan am çykan ýatyp barýan. O döwletden döwlete geçende hiç sen durduranoklar, pasportyny kontrol edenoklar. Bir autobusa minende seretýär. Çyndan sen şol adammy? Eýtýär. We Gastinsamyzda 12,5 euro töläpdir. 3 kişidik, 3 adamdyk we 3 kişilik komnatda galdyk we 12 euro töledik. Gastinsamyzam gowdy. Nahara 19 euro pul sowupdyr. 19 euro köp ýöne. Biz 48 saatla Pragada boldyk, full 2 gün. Süýjü tagam üçin kofe bir zatlara alypdyryn 270 euro töläpdiryn. Ýok, kofe däl bulam tirdelnikdi. Näş görýäňiz suratdaky tirdelnik. Sowgatam 270 euro magnet aldım. Yani odan magnet. Sowgatlarım gatygymmat Bratislava İtalýardan, Sowgatda İtalýardan 2 eurodan bir daha sowup durun. Ýadyma düşenok. Opşy çekýän paýda Pragda 58 euro pul sowup durun. Şäheriň içini arkaýyn ýörep gezip bilýäňiz uly şäher däl. Gowy şäher, gowy gezläjek ýerler bar. 58 euro. Inni Pragda 2 günläp goýdyk gezdik. Giýje Pragdan Polşa gitmek üçin 2 sany transport ulandyk. Poýda bilen autobus. Giýje poýda minnik. Näçede minnik poýda 8 7de minnik ýok 8de poýda minnik. Giýje 12'de bir şäherde düşdük. 8'den 12'e poýda boldyk. 12'de düşemiz bir şähere baramyzdan soň başga bir autobusa mindik. Yani çerez aktarmaly gitýäňde direkt däl gönügiden ardan üçin sebäp bilet. Indi gelenjimde opşy 490 euro pul sowupdyr. Dinläp ýadak gidensiňiz, özüm ýadak gitdim. Şunça ýer gelipdir nädip 490 euro 500 euro diýip düşünäň. 500 euro 6 döwlet gezýän, 6-7 döwlet, 10 ýer şäher gezýän 500 euro atna gatkyp uly mukdar däl. Normalny. Mene birat köprek pul sowun olup bilerin. Sowatlara köprek pul sowdum. Köp pul gitýän zat näme eken? Gastinsa pul gitýär, nahara pul gitýär, biram biletlere köp gitýär. Sowgadan birat köprek alypdyryn. Gymmarak düşdi. Şon ýaly Ýewropa gelenejine çykjak bolsaňyz, men şu gezen döwletlerine gitjek bolsaňyz, gitmäkäňiz özüňiz plançydyňdary. Süleyman şunça sowupdyr bizem, şunça sowursa diýip özüňiz hasaplap bilersiňiz. Ýewropa gelenji gowzat 2 hepde gatgo wagt geçirdik. Videony halanyňyz diýip umyt etýän video barada düşünjeleňiz aşağı kommentarýalara ýazyň. Halan ortaňyz like goýman ýatdan çykarmaň. Men gezelenji etýän wagtym, şu gezelençde gezýän ýerlerimde suratlar paylaşan, surat, video şolaram. Instagramdan meni izarlap bilersiňiz. Ben şu gezýän wagtym surat paylaşan wagtymda görüp bilmek üçin sosial media hesaplarymyny izarlap bilersiňiz. Köp sag bolun bu videony wagt aýryp göreňiz üçin. Saglyk görüşelim. Okulaňyzda, işleňizde üstünlük arzu etýän hemmeňize. Saglyk görüşelim.